Parijde geçiriljek Olimpiadasynyň guramaçylary Olimpiya odunyň ýanyp durmaly ýeri hökmünde Tüilri bagyny saýladylar. Tüilri paýtagtyň merkezinde Louvre bilen Alalaşyk meýdançasynyň arasynda ýerleşýär. Olimpiya oduny isleg bildirýänleriň ählisi görüp bilerler. Ol Olimpiadanyň dowamyna başdan aýak ýanyp durar. Olimpiya odunyň ýerleşmeli ýeri uzak wagtlap gizlinlikde saklandy. Ol Louvre'da ýa-da Eiffel diňine ýerleşdirilir diýip çaklaýardylar. Aprel aýynyň 26-syna Gretsiýanyň paýtagtyna Olimpiya odu Parij Olimpiadasynyň guramaçylaryna gowşurlar. Onu uçurda Fransiýa getirerler, soňra ol ýurduň territoriýasy boýunça 68 günlük estafeta uğrar. Olimpiya oýunlary Parijde iýulyň 24-inden awgustyň 11-ine çenli dowam eder. Paralimpiya oýunlary bolsa awgustyň 28-inden 8-nji sentýabr aralygyna geçiriler.